institut. Sorag Jogapy fanatlarym, müştaklarym bilen ýakyndan gürleşmek üçin olaryň soraglaryna bilet gelen soraglara jogap bermek üçin açan. Senem sen soragyny berip ýazyp bilersiň. Klip taýyn elimde esip barsa aýyň başyna dagy goýarmak ustam. Amin sağ olun. Bilemok, meni aktiv alyp barýam kandyýan Instagramny, TikTok'um birazjyk pesrä alyp barýan, ýöne onuň borlygyndan ýöretjek bolýan. Mümkin sen görýänärsiň. Inni kaydym goý berjek matansy barly, ýöne sendenem gowy ideýalara, gowy aýdymlara garaşýanam. İlk arzu edýän, soň şol eden arzuň üstünde işleýän, rahmet çeksen men netijesini görýän. Bir ýarym ýer dohas bir ulluqanet görkezýär. Köp sağ olun. Ene ataya bilen aýdym ýerbet bolmaz. Ýok, aýdymyň awtory, ýagny sözi hemme rady Anymel Qurban fanky. Sağ ol Anymel. Nesip barsa. Mirror, stand on the wall, please try to make me the coolest kid of them all. This girl with the hair better beware, cause everywhere she be, I'ma be there like, hello, my name is Susie, that's Susie with the Z. Ay edil beyt aýasyn ýok. Awa, Amalia. İşe gelýän boş wagtlam. Awa, aglar teňimde bir krema düşüpdi. Gürleşýän barmy ýokmy bilemok. Leçin durmuşyna goşulamok. Merhabalarım, hemmeňe gyzykly sorag jogap üçin sağ bolun. Ýene-de az wagtdan ýene täzeden sorag jogap alýar. Bugünlükçe bolly birazjyk işlenme. Gaýgysyz Atabaýewa gatnap ana bolup otursa. Şu bagada otur diýerler makylym. Ha? Berk gel. Bol malum görkezjek. Neme malum däle nämeli? Trener bolam. Bolla sen şu bagada çykarkazan ama gaýgysyz neme treneriňe neme çatmazda çyk. Bolan sen gorarak kılım. Bol açıp beren. Ana şu bagada çy. Malajet.